Şu taýda bar zat türk o görelde. Hemme zat türk ha? Hemme zat türk. An ýören o satyjyň ýanyna baryp görün. An ýör şu satyjyň ýanyna. Salamün aleýkum. Hoş geldiňiz hanımefendiler. Näme Ne gözleýärsiňiz? Gömlek, terlik, ne Türkçe gözleýärsiňiz? gürläp otyr o bro. Çyndan Çanta hemme zat. manta. Diýýäň dost düşünemok. Rica ederim. Bize şypbyk gerek. Evet, evet. Anladım arkadaşlar. Burada her şey, her şey. Bärde made in Türkiye. Her şey. Wallamy? Vay, vallahi lan. Diňe- Abim burada pantolon, gömlek, burada hemme zat bar abi. 40 bahalardan lan. 40 bahalardan. Sen şu wagt geýer ýaly, gyşda geýer. Gyş eşik gerek gel o jigim. Olur abi, olur. Olar da var burada. Olar da var abi. Şey. Ýeňsiz, ýeňsiz balaklar abi. Ýeňsiz balaklar. Ýeňsiz futbolkalar abi. Kyrlan bahalardan abi, kyrlan bahalardan. Çok 100 manat abi. Näçe bolýar kyrlan? 100 manat. Döwük baha diýdi goýdy. 100 manat abi. Oversize. 100 manat. Aw. Ýa, Al abi, al al al. E bu. Güzel oldu abi. Güzel oldu. Yakıştı. Al abi. E bu bu satyjy bar. Öň bir magazinde işleýärdi gördüm türkmençe. Men nälerine wa men meňzeş bolýan men. Aýtdym ha türkmen diýip. o. Ine abi. E gyýlanky dämi bu? Gyzlar. Estağfurullah. Burada abi E näme alan men aljak zadymy unutdyrdy bu. Waikiki, Zara diňe 40 bahalar abi. Özüm galsak. Man sen ýediň atyş bolmaz, özüm galsak bolanok. Türkmençe gürleýän satyjy ýok. Senden opyt ne diýen biz bar. Abi. Abi. Satsa, men ama bolup dursun. Gowy däl o sen o. Abi şuny elimle işe bratok. Bunu men sat satyş edeýin-de. Dur Ýok, men saýlap özüm alaýyn, ondan sen sat edäýin Aa, bolýar. şo maslahat berdi ýa ýer. Oram ony Ferdan bir aýtjak. Aşgabat gipermarketdaky şu Waikiki, Zaraň eşikleri Hytaýyň eşiklerinden hem arzan. Hemem iň gowy zady. Ne? Bulaň hemme zady türk, arassa türkden gelýär. Zara, Waikiki döwük baha şu taýy.